Dikjan inim, şu gün bar-a, dogrudanam meň ugrum ýok-eý. Näme bolýa? Birhili şi sag aýagymam agyrjak bolýar-eý. Äý, Potuşka aga, Hä? sen garrapsyň-laý. O nähili garrapdyryn-ow? How, ennam janyňda abat ýeriň galmady-a, how. Äý, jigi, men garran bolsam-a, iki aýagym bile agyrardy. Meň diňe sag aýagym agyrýar. Sag aýagyň näçinji ýyl? Äý, seň berýän soragyň näleý? Meň özüm 78-nji ýylda. Boldy. Hawa. Sag aýagyň 78-de gelen bolsa, aňyrkyň 88-de gelendir, on ýyl soň agyrar ol. Aý, goýsana-aý, nätdiň-aý muny-ow? Hä? Adamyň bir aýagy öň, birem soň gelmez-ä-row. Eý, byzmyk! Hä? Sen göwräňden habaryň barmy-ow? Hawa. Sen bölek uçak ugradaýmasaň, bitewligiňi ugradar ýalymy? Sen bölek-bölek ugradandyr olaryň bärde düzäýendirler seni. Aý, edil beýle däldir-laý, jigim, Ýa senem-aý. şeýledir-laý, şeýle. Ýöne baryp Potuşka aga. Hawa. Sen şu öýüňizdäkilerden sorap gördüňmi? Nämäni-aý? Sen şu ýedi aýlyk doglan bolaýma? Ýedi aýlyklar nähili bolýa diýä? Ine sen ýaly bolýa diýä. Eý, dikgim, hany maňa gowja seret. Ine seretdim. Kem ýerim barmy? Ýok, göwre tarapdan artykmajy bilenem bar sende. Onda men ýedi aýlyk. Aý, nätdiň-aý? Hawa. Sen ýedi aýlykmy? Hawa, ýedi aýlyk, hawa. Eý, Potdyşan. Hä? Sen şu ýedi aýlyk bolanyň gowy bolupdyr-ow. Hä? Dokuz aý, dokuz günlük bolan bolsaň, bu toý zala sygmazdyň sen. Aý, goýsana-aý diýýän-ä-reý. Beýdip sypjak bolmasana, bergijiňi beräýseň nädýä?